Oktyabrın başka günlerinden bäri Ýalgyjy Türkmenistanyň durly künjeklerinde, sol handy vilayetlaryň dolandyrys merkezlerinde benziniň ýiti gytçylygy döredi. Azatlyň marda kabarçysy soňky bir näçe günden bäri şäheriň ýalgyç stansiýalarynda benzin guýdurmak umydy bilen sol handy goňsy şäherler etraplardan gelen ýüzlerçe ulaglyk nowatlaryň emele gelendigini aýdýar. Lewap vilayetyndaky çeşmelerimiz hem Sebitin ýalgyç paketlerinden A95 we A92 markaly benziniň doly ýitirim bolandygyny gurrun berýärler. 1 oktýabrda Liwabyň etraplarynda A95 markaly benzin tapdyrman başlady. Bu ýagdaý soňu bilen Türkmenawatda hem döredi. 3 oktýabr gününiň ikinji ýarymynda bolsa A92 benzini hem gutardy. Bugünler ýerdenden akşama çenli ýanygyç beketleriniň öňünde nowaty duran onlarça ulagy tiňlasa bolýar. Diýip Türkmenawatda sürüjüleriň biri 3 oktýabr güni giýişlik gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli sagtyýetin aýan etmezligi soran söhbetdeşimiz köp ulag sürüjüleriniň beketlerde çäkli mukdarda tapdyrýan A80 benziniň ulaglaryny zeper etirmeginden howatir edip, onu satyn almaýandyklaryny belledi. Köp sürücü has pesхили ýanygyjyň ulaglarynyň dwigatellerine zeper ýetirjekdigini aýdyp, ondan ýüzewrýärler. Şol bir wagtda sürüjüler duýdansyz başlanan ýanygyç gytçylygynyň dowam etmeginden barha köp alada galyp başladylar. Hepde soňy benzin tapdyrman başlanda köpler onuň öňümizdäki hepdeden gaýtadan peýda boljakdygyna umyt edipdirler. Emma bu amala aşmady, tersine ýagdaýlar has yaramazlaşdy. Diýip söhbetdeşimiz nykdy. Bellesek marda emele gelen ýiti benzin gytçylygynyň arasynda käbir sürüjüler hil taýdan has pes A80 benzinini guýdurýandyklaryny, munyň netijesinde hem ulaglarynyň sandan çykandygyny gurrun beripdiler. Azatlyň Lewapdaky çeşmesi benzin gytçylygynyň izi bilen Türkmenawadyň köçelerindäki ulaglaryň adatdakysyndan tas ýarpy iste azylandygyny, şeýle-de beýlik etraplardan gelýän taksileriň hem vilayet merkezine gatnamagyny biz edendiklerini aýtdy. Odallar her gün ýerden Türkmenawada Saýat, Däne we Farap etraplaryndan dagy taksiler gelýärdi. Benzin tapdyrman başlanandan soň olar hem gatnamasyny besetdi. Diýip söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Mundan öň azatlyk sentýabryň soňky gününden bäri Mar vilayetinde hem ýiti benzin gytçylygynyň emele gelendigini, ýurdun Gündogur vilayetinden tapawutlykda bu sebäpde has pesхили A80 markaly benziniň hem tapdyrmaýandygy barada habar beripdi. Türkmenistanda emele gelen ýiti benzin gytçylygy barada dünýäň türkmen häkimetleri, sol sandy sebitleriň häkimlikleri azatlygyň bu ýagdaýlar baradaky soraklaryna jogap bermekden ýüzewrýärler. Azatlygyň söhbetdeşleri ýalgyç gytçylygynyň sebäpleri bilen gyzyklanyp ýerli ritmillere ýüz tutsalar, olaryň hem munyň anyk sebäpleriniň özlerine mälim däldigini aýdyp jogap gaýtarýandyklaryny nyktaýarlar. Türkmenistan ýalgyç teristlerine baý döwlet bolup, British Petroleum'un 2021 ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä, ýurdun 600 milyon barrele barabar subut edilen neft gorulary bar. Şol bir wagtda soňky 2 ýylyň dowamında Türkmenistanda benzin gytçylygy ýygyderli häsiýetde ýüze çykýar, nowatlar döreýär, benzin çäkli satylýar, käbir halatlarda satywdan aýrylýar. Azatlyň habarçylary bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ýerli hünärmendleriň biri ýurtda ulag ýalgyçlarynyň ýitirim bolmagy bilen Türkmenistanyň daşary ýurtlary benziniň eksportyny artyrmagynyň arasynda gönümmel ary baglansyň bolmagynyň mümkindigini belledi. Marly hünärmen kä halatlarda ýerli bazara niýetlenen benziniň ýag bilen garylýan halatlarynyň hem bolýandygyny, saýat bolandygyny aýtdy. Emma bu maglumaty dünýäniň iň bir ýapyk döwletleriniň biri bolan Türkmenistanyň degişli edaralaryna tasdiklatmak ýa inkar etdirmek başartmady. Maglumat üçin aýtdyk, 2020-nji ýylyň 1-nji ýarymynda Türkmenistan goňsy Özbekistana 11,7 milyon litr benzin eksport etdi diýip ýarym resmi hökümetçi Türkmen nesiri Özbek medeniýetyne salgylanyp habar berdi. Munyň bilen Türkmenistan Özbekistana benzin eksport etmekde Russiýadan soň ikinji orunda gelýär. Türkmenistanda emele gelen ýalgyç gytçylygy Russiýanyň Ukraina etaty çözmegining arasynda tutuş dünýäde, hususan da Ýewropada ýalgyç energiýa teristleriniň bahalarynyň ýiti derejede gymmatlan wagtyna gabat geldi.